Şoğullar bu meşhur topar ýurdumyň welaýatlaryna dörejilik saparyna bolup, tomaşaçylar üçin ýatdan çykmajak çykyşlar guraýa. Galkynç milliýat üstünde goýunlar toparynyň agzalarynyň Lewap welaýatyna ýaýbanyndyrlan çykyşlary munyň aýdyň subutnamasydyr. Galkynç milliýat üstünde goýunlar toparynyň Monte-Carlo şäherine geçirilen halkara sirk sunugat festivalyna gatnaşyp, altyn baýragy we beýleki ýürüýte baýraklary münasip bolmagynyň hormatyna toparyň gatnaşmagyna Türkmenawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna guralan çykyşlar bu ýere gelen tomaşaçylara ýatdan çykmajak pursatlary paýlady. Ýurdumyň sirk sunugatynyň ötüşinde galkynç milliýat üstünde goýunlar toparyna ul orun degişdiler. Bu topar 2007-nji ýylda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň tagallasy bilen döredildi. Häzirki wagtda halkymyzyň baý meden mirasyny, şol sanyny beýişli bedewler köpeltmek, ösürip ýetişdirmek we seýislemek barada köp asyrlyk täplerini aýagy saklamak, öwrenmek hemde wagt etmek boýunça giň gerimli işler üstünlükle amal aşyrylýar. Milli we dünýä medeniýetiniň gymmatly bolmak bilen ýelden ýuruk ahal-teke bedewleri häzirki wagtda garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň ýeten belen tepkitleriniň aýdyň beýanyny urly. Gözelligi, ýynnamlygy bilen göreni haýran goýan bedewler teýislemek, tutan ýerli dähmeti, bilimi, söýgüni we zekiyini talap edýär. Merdany pederlerimiz bu urda hyjyly dähmet çekdirler. Bedewleriň ajaýyp ahal-teke tokumynyň kemaly getirilmegi munyň aýdyň misallar. Galkynç milli atüsüne goýunlar topary, milli sunugatymyzy dünýäde giňden tanatmak, uly goşant goşmak bilen bir hatarda, ýurdumyzda ýaýbanlandyrylýan dawarlarda, şany seneler münasibetli guralýan medeni köpçülikden çärelerde çykyş edip, olaryň ähmiýetini we derejesini belende göterýär. Ajaýyp bedewleriň gözelligi, çeýeligi, çap barýan atyň üstüne dürli çalışan hereketler ýerine ýetirýän artistleriň ustatlygy tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrýar. Ulusatlyga beslenýän çykyşlar milli atüsüne goýunlar toparyny, şeýle hem şöhrat dünýäde bolan uçar ganat ahal-teke atlarymyzda bolan bu ýysançy guwançy hasam artdyryp, ýürekleri ganat baglaýar. Şonuň ýaly milli atüsüne goýunlar toparynyň çykyşlary bilen bir hatarda çylşyrym hereketler özüne jemleýän sirk çykyşlaryna aýratyn orun berli. Sirk akrobatlarynyň çykyşlary, milli tanslarymyzyň sirk sunugaty bilen utgaşykly ýerine ýetirilmegi jan köýürlüň şatlygyny bu ýysançyny goşalandyrdy. Tomaşaçylar Türkmen sirk sunugatyny belent derejelere ýetirmekde taýsy tagallar edýän Gahrman Arkadagymyzy hemde Arkadagyly Gahrman serdarymyza alkyş töllerini aýtdylar.